deweten adamlar men size aýtjak bolýan. Men size aýtjak bolýan, ýüzlenýän esas hanam aýra tin size ýüzlenjek bolýan. Siz bilýänsiňiz. Şo Yunus diýilýän adam bilen Murat Gurbanowyň arasyndaky telefon gurrundeşliklerinde näme zatdan gurrunlary edilýär. Bilýäňiz dämi? Esadan mine 24-nji maýda üýşüp otyrkaňyz Zoom ýygynyňda, içerki Zoom ýygynyňda üýşüp otyrkaňyz. Näme üçin şo taýda Zoom ýygynyňyň mikrofony öçürilenok, ekran açylgy dur Zoom'da bolýan. Şo taýda şol aralykda Yunus jaňa Murat Gurbanow bilen gürleşýär. Daşkyn ekra özlerem gaty gürleşýärler şo taýda bir şu sizi eşderýär edip gürleşýärler. Gurrun näme hakda gidýär? Gurrun terrorçylar bilen hyzmatdaşlyk hakda gidýär. Ýagny Çeçen fegoçyjylar bilen bilen ýa Murat Gurbanowyň Çeçen fegoçyjylar bilen hyzmatdaşlyk edýänligi hakynda mesele barada gurrun gidýär. Näme üçin ony size eşdirip gurrun edýär şonu? Näme üçin hatda Zoom'daky mikrofonum ýapman size eşdirýär? Näme üçin Murat Gurbanow şu Yunus diýilýän adamyň şeýle howply adamdygyna garamaddan şoňa şo zatlar aýdyp otyr. Yunus diýilýän adam her gurrungy ýazýan adam, ýazga alýan adam. Inni Çeçen fegoçyjylar bilen men hyzmatdaşlyk edýän eýär men gepleşip geçirip ýörüm. Maňa pul gerek, senem goşuljokmy diýmeklik näme aňlady ýa? Ýagny men dewete toporum. Çeçen fegoçyjylar bilen ýagny Çeçen fegoçyjylar diýmek terroristler diýmek näme aňlady? Şu çakaçyn şu Çeçen fegoçyjylar şu wagt nirde? Şu Çeçen fegoçyjylar diýilýänler nirde elleri ýaragly Çeçenistanyň içinde fegoçyjylar görüňli tutýanmy? Tutýandyr diýýärmi? Ýok. Ya Ýewropada elleri ýaragly gezip beren Çeçen fegoçyjylar barmy? Ýok. Olar nirde? Olar Irakda, olar Siriýada, olar Awganistanda, olar Libyada, olar käbirler häzir belki Ukrainadadyr. Ýöne mundan olar nirdedir? Olar şo igiliň düdüminde uruşup berenler. İgiliň düdüminde halifat öretjek bolup ýakyn günne gorun käbir ýurtlaryny basyp aljak bolup şol Al-Kaida igilliýänden toporun şolaň düdüminde. Olar başga ýerde däl adamlar. Indi şol adamlar bilen Murat Gurbanow özüniň kontakta girendigi barada 24-nji maýda içerki Zoom ýygynyny aýdyp otyr mikrofonum açyp. Ödem şonam kime aýdýar? Yunus diýilýän mehemen agendine aýdýar. Yunus diýilýän mehemen agendem her bir adamyň sözüni ýazyp oturan adam. Indi şunu hem şunu edilýändir diýäňiz. Şu gurrun bolmady diýjek adam bar bolsa, aýdylym Murat Gurbanow öýde şonu şu gurrun bolanok şu töhmet diýjek bolýan bolsa, islendik suwda ýüz tutubiler. Men ne şo ýygyna gatnaşan iki sany adamyň beren görkezmesi bar. Şolaň ses ýazgylaram bar. Men olary näme üçin ýazyp aldym? Men olaň özlerini duýdurman ýazdym.